Zenanmyň söýleýän bolasyň gelýärmi, özüň bolasyň gelýärmi? Egerde sen söýleýän bolasy gelmekligi saýlaýan bolsaň, onda saňa kiçijek maslahat. Sen ejiz görün, sen mysapyrsyra, sen kömege mätäç ýalak görün, şonda garşyňdaky adamdan hökman jogap taparsyň. Sebäbi erkekleriň köpüsi ejiz adamyny gowy görýärler we şol ejiz görünýän kömege mätäç bolan adama kömek etmek isleýärler. We öz ýan ýoldaşlaryny özlerinden ejiz adamlardan saýlap alýarlar. Güýçli denanlar, odan denanlar köp erkekleri ürküzýär. Hatda ki gorkuzýar. Olar beýle denanlaryň ýanyna bolmaklygy saýlap alanoklar aňsat. Egerde her hile pursatda da şol denandan üstün boljaklaryny bilmeseler. Saýlamak sen bilen. Isle söýleýän bol, isle de özüň bol. Esasy zat sen denan bagtly bol.